Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleri bilim hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 2021-nji ýylda kabul edilen rejelenen görnüşine salgylanyp milli azlyklaryň wekilleriniň öz ene dillerini bilim almaklaryna türkmen kanunçylygyna ruhsat berilýändigini aýdýarlar. Ýöne iş ýüzünde milli azlyklar özleriniň ene dillerini bilim almak mümkinçiliklerinden ýyllar boýy mahrum galýarlar. Ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosyna gelip goşan bir okuýjy haty Türkmenistanyň milli azlyklaryň öz ene dillerini bilim almak mümkinçilikleriniň töweregine soňky ýagdaýlara üntü çekýär. Bilim hakyna Türkmenistanyň kanunynyň rejelenen görnüşiniň 5-nji maddasy ýurdun bilim edaralaryny okutmagyň we terbiýelemegiň dillerini kesgitleýär. Bu kanunyň 5-nji maddasynyň 2-nji bendi şeýle diýär. Türkmen dili döwlet dili hökmünde eýetçiliginiň görnüşine garamazdan Türkmenistanyň bilim edaralarynyň ähli kysymlarynda okutmagyň we terbiýelemegiň esasy dilidir. Ähli umumy bilim edaralary Türkmenistanyň döwlet diliniň okudylmagyny üpçün etmelidirler. Başlangyç bilim, umumy bilim şolsany esasy orta bilim, şeýle-de orta hüner bilimi, ýokary hüner bilimi, umuman bilim edaralarynyň ähli kysymlary okutmagyň we terbiýelemegiň esasy dili hökmünde döwlet dilini, türkmen dilini saýlap almagy borçlanýarlar. Eýsem bu kanunçylygyň haýsy bölegi milli azlyklaryň wekillerini umytlandyrdy. 5-nji maddanyň 2-nji bendiniň dowamy. Onda şeýle diýilýär. Hüner bilimi edaralary okutmagy Türkmenistanyň döwlet dilinde amala aşyrýarlar. Bilim maksatnamalarynyň maksadyndan we oku işiniň aýratynlygyndan uğralanyp, bu bilim edaralarynda okutmagyň esasy dili hökmünde daşary ýurt dili, dilleri ulanyp bilinär. Demek okuyucu hatyna hem aýdylşýaly hüner bilimi edaralary okutmagyň esasy dili hökmünde daşary ýurt dilini ýa-da dillerini ulanyp bilýärler. Umumy bilim edaralary bilen hüner bilimi edaralary tapawutlanýar. Umumy bilim edaralary orta mektep hökmüne bilinýär. Hüner bilimi maksatnamalary anak ugurlary boýunça hüner işiniň alınıp barylmagyna ýardam berýär. Hüner bilimi maksatnamalaryna hüner tehniki bilim, orta hüner bilimi, ýokary hüner bilimi we hüner bilimine gönükdirilen beýleki mektepler girýär. Azatlyk radiosynyň okuýjysy özüniň bilim kanunyny okutmagyň esasy dili hökmüne daşary ýurt dilleriniň hem ulanyp biliner diýilen bölegine üns berýändigini aýdýar. Ýöne bu kanunçylyk etniki azlyklaryň öz ene dillerini umumy bilim berýän orta mektepleriniň açylmagyna ýol açyp bilermi? Hünermenlere görä bu aňsat däl. Üstesine Türkmenistanyň kagyd ýüzünde kämil kanunçylyk namalary hereket edýär. Olaryň en çemesi ösen ýurtlaryň hukuk kadrlaryna gabat gelýär. Ýöne olar iş ýüzünde ejiz galýar. Muňa garamazdan okuýjy hatynyň ma'lum bolşunyna görä Daşowut welaýatyna ýaşaýan milli azlyklaryň en çeme wekilleri ene atalar bilim kanunyna salgylanyp öz ene dillerini bilim berýän mektepleriň açylmagy barada Daşowut welaýatynyň bilim müdirligine haýyş bilen ýüz tutmaga taýýarlyk görýärler. Azatlyk radiosynyň bu ıgrarly okuýjysy Türkmenistanda ýaşaýan etnik azlyklaryň problemlaryny, şol sany özbek azlyklarynyň hukuklary bilen bagly meseleleri öňüne bäri gozgap gelýär. Daşowut welaýatyna ýüzlerçe miň etniki özbek ýaşaýar. Okuýjy hatynyň ma'lum bolşunyna görä welaýat bilim bölümine arza bilen ýüz tutmaga taýýarlyk görýän etniki azlyklar esasan özbek milletiniň wekilleri bolup, olar öz haýyşnamalarynyň kanagatlandyryljakdygyny ananýanlyklaryny aýdýarlar. Olar sebitde özbek dilini bilim berýän mektep sınıflarynyň açylmagyny talap etmegi meýilleşdirýärler. Özbek milletiniň köplük bolup ýaşaýan beýleki bir sebitine Lewap welaýatyna hem bir meňdeş meýiller göze ilýär. Lewaply bir mektep mugalliminiň sözlerine görä sebitde ýaşaýan özbek dilli türkmen raýatlary hem öz ene dillerini bilim almak barada sebit häkimetlerini arza bilen ýüz tutmakçy bolýarlar. Olar öňler şeýle haýyş bilen bilim bölümlerine ýüz tutanlaryna ýokardan buyruk ýok, kanunyna türkmen dilinden başga dilde okutmak gödüňüne tutulmaýar ýaly jogaplar berilirdi diýip okuýjy hatyny aýdylýar. Ýöne bilim hakyna kanunyň 2 ýyl gowrak mundan azal rejelenen görnüşi etniki azlyklaryň wekillerini öz ene dillerini bilim almagy ruhlandyrýar. Bilim kanunyna şeýle-de bir madda bar.
döwlet Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlaryna özleriniň ene dilini öwrenmäge ýardam edýär. Ýöne Türkmenistanyň kanunçylygy bilim edaralaryny okutmagyň we terbiýelemegiň dilini döwlet dili hökmüne kesgitleýär. Türkmenistanyň ýeketäk döwlet dili türkmen dili hökmüne kabul edilýär. Meselem özbek dili türkmen raýatynyň öz çağalaryna özbek dilini öwretmek üçin Türkmenistan döwletiniň ýardama garaşmagy dolu haky bar. Sebäbi kanunçylyk muny wada berýär. Ýöne şol bir wagtda ýurtda özbek dilini bilim berýän mektep synplary çäklendirilýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çağırýar. Azatlyk Radiosu ýurtda etnik azlyklaryň hukuklarynyň baskylanmagy barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Şol hukuklardan biri hem milli azlyklaryň wekilleriniň öz ene dilini bilim almak hukugy bolup durýar. Ýöne öz bala çağalarynyň geljegini Türkmenistanyň çägini göz öňüne getirýän milli azlygyň wekili durmuşyň geljekki tapgyrlaryny hem göz öňünde tutmaly bolýar. Ýurtda ýokary hünär bilimi, ýokary okuw mekteplerinden soňky hünär bilimi, iş yerleri, büdjet edaralary, umuman ähli giňişlikler türkmen diline dolanyrylýar. Ýurtda köpçüliklerin habar beriş serişdeleri, teleradio kanallar, gaziet jurnallar tas diňe türkmen diline ýöredilýär. Ýöne olaryň mazmunynyň okujylary, dinleýijileri we tomoşaçylary özünden çetleşdirmegi şol sebäpden ýurtda özge dillerde media maglumatlarynyň sarp edilmegine ýykyn edilmegi ol eýýän başga mesele, öz başyna bir tema. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň anyk sany barada maglumat bermeýär. 2022-nji ýylyň ahyryna geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri ýurtdaky milli azlyklaryň sanyny aýdyňlaşdyryp bilmedi. Ilatyň etniki düzümi boýunça dürli çeşmelerde dürli maglumatlar hödürlenýär. Käbir çeşmelerde 2012-nji ýylda geçirilen aýan edilmedik ilat ýazywynyň sydan netijelerine salgylanyp ýurduň ilatynyň töwemäş götürümden gowragynyň türkmenlerden ibaret bolanyny gaýdylýar. Azlyklaryň hukuklary boýunça iş alyp barýan Minority Rights topurynyň soňky sapar 2018-nji ýylda täzelen maglumatlaryna görä ilatyň 5,18 götürme özbeklerden, 5,11 götürme ruslardan düzülýär. Ýöne bu çeşmeniň hödürleýän beýlik sanlary hem beýliki käbir ygtybarly çeşmeleriň maglumatlary bilen deňeşdirilenine käbir gapma garşylyklary we çaprazlyklary özüne jemleýär. Meselem bu çeşme Awganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň sanyny 350 miňni hödürleýär. Ýöne Awganystanyň etnik türkmenleriň sany ygtybarly çeşmelere görä million adamdan arkaýyn geçýär. Garada Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň sany köpler üçin tapmaça. Türkmenistana 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerine görä ýurduň umumy ilatynyň 9,12 götürümli etnik özbekler düzýär. Ýurtda ýaşaýan özbek ilatynyň sanyny 300.000-600.000 aralygyna çaklaýan çeşmeleriň bar. Orient Nokot Tama neşri 2022-nji ýylyň oktýabryna 2010-2020-nji ýyllar aralygyna ýurduň umumy ilatynyň tas 90 götürümünden gowragynyň türkmenlerden ibaret bolanyny ýazdy. Ygtybarly resmi statistik maglumatlar bolmansoň dürli çaklamalara we spekuliasiýalara ýol açylýar. Azatlyk Radiosu ýurduň ilat sany boýunça Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň resmi tesbir alyp bilmeýär. Kanuny laýyklykda hünär bilim edaralaryna döwlet dilinden başga dillerde okudylmagyna ruhsat berilmegi milli azlyklaryň wekillerini az hem bolsa umytlandyrýar. Ýöne bilişimiz ýaly Türkmenistana ençeme kanunlaryň diňe kagyzyny galýanlygy sir däl diýip okuyjy hatyny aýdylýar. Türkmenistana ýöri azlyklaryň hukuklary boýunça iş alyp barýan raýat jemgyýeti ýa-da hökümeti degişli bolmadyk gurama ýok. Özbek azlyklary ýurduň Demirgazyk welaýatynyň çägindäki käbir sebitleri köplük bolup ýaşaýar. Ýazyjy we synçy Hudaýberdi Hal oktýabrda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny bu ýagdaýy şeýle düşündirdi. Özbekleri etniki azlyklar diýmegem näme dogry. Sebäbi özbekler köplük olara öz ene dilini okumana, sowat almana, olara mektep açmaga ruhsat berilen ok. Bir elbette şol milletin umuman beýleki azlykdaky milletleriň
hukugunun kemsedilmegini aňladýar. Diýip türkmen ýazgysy aýtdy. Türkmenistanda daşary ýurt dillerini ýürütüleşdiren mektepler var. Aşgabatdaky Türkmen Rus mektebi rus diline bilim berýär. Bilim kanunçylygy ýurtda hereket edýän daşary ýurt mekteplerini okutmagyň we terbiýelemegiň dilini şeýle kesgitleýär. Türkmenistanyň täginde isleýän daşary ýurt döwletleriniň bilim edarlarynda ýa-da olar bilen bilelikdäki bilim edarlarynda şu kanuny Türkmenistanyň beýleki kadrlaşdyryjy hukuknamalaryna we halkary sertnamalaryna laýyklykda degisli daşary ýurt dili dilleri okutmagyň esasy dili bolup durýar. Ýöne ýurtda hereket edýän daşary ýurt mektepleriniň okuw maksatnamalarynyň milli bölegine degişli dersler döwlet diline, ýagny türkmen diline okudylýar. Okutmagyň esasy dili degisli daşary ýurt dili dilleri bolan bilim edarlarynda Türkmenistanyň döwlet dili bilim maksatnamasynyň bilim babatda ýerine ýetiriji häkimetiň ıhtiyarlı edarası tarapyndan kesitlenilýän milli bölegine girýän okuw derslerini okutmakda ulanylýar. Diýip bilim kanuny aýdýar. Türkmenistanyň tapawutlukda meselem Özbegistanyň käbir ýokary okuw jaýlaryna türkmen dili hünär ugry bolup taryplar degişli filologiýa fakultetine okuwa kabul edilýär. Meselem 2023-2024-nji okuw ýylyna Garagalpak Döwlet Uniwersitetine we Nöküň Döwlet Mugallimçilik Institutuna türkmen dili hünär ugrulary boýunça 10 kwota bölünip berildi. Türkmenistana garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap özbek dili mektepler we sınıflary ýapylyp başlandy. Şeýle çäreler 2000-nji ýyllaryň başlaryndan soňra hasa güýçlenip käbir sebitderde ozal bar bolan özbek dili mektepler dolu ýapyldy. Meselem 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazynyň netijelerine görä Liverpool aýatynyň Magdany şäheriniň ilatynyň tas 85 götürmi etnik özbeklerden düzülipdir. Ýöne Azatlyk radiosyna Akçabarda gelip goşan bir maglumatda aýdylmagyna görä, soňky 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny bu şäherde özbek dili mektepler dolu ýapylypdyr. 2000-nji ýyllaryň başlaryndan bäri şäherde YKJ-de özbek dilini okudylýan sınıp ýa-da özbek dili we edebiýaty dersleri uruldylýan YKJ mektep ýa sınıp galmat diýip Magdany şäheriniň mugallim bolup işleýän pensiýa ýaşyna bir özbek ýaşuly şonu gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet edaralaryna öňden gelýän türkmenleşdirme siýasaty var. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyllar boýy habar berip gelýärler. Hususan hukuk goraýjy edaralarda işleýän etniki gelip çykyş boýunça özge milletleriň wekilleri berk türkmenleşdirme siýasatyna seýde war boldular. Olaryň käbileri iş howpsuzlygy bilen bagly aladalar sebäpli şahsiýetini görkezýän resmi namalarda öz milletini türkmen diýip görkezmäge mejbur boldular. Muňa garamazdan türkmen resmileri ýurtda milli azlyklaryň medeni hukuklarynyň çäklendirilmeginiň töweregindäki aladalary inkar edip bu ýurtda dürli milletleriň wekilleriniň saýlaşygynyň üpçün edilendigini aýdýarlar. Ýa-da Türkmenistanyň daşary işler ministriniň öň korunmasary Wepa Hajiýew 2023-nji ýylyň awgustunda jins kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek barada halkara konwensiýanyň düzgünleriniň Türkmenistana ýerine ýetirilişi barada beren hasabatyny ýurtda milletara saýlaşygynyň üpçün edilendigini aýtdy. Ol hasabatyň dowamyny Türkmenistanyň 61 milletiň wekilleriniň saýlaşykly ýaşaýanyny aýtdy. Türkmen häkimetleriniň ýyllar boýy erjerlik bilen öňe sürýän türkmenleşdirme siýasaty netijesinde esasan hem etnik özbekleriň gowçum bolup ýaşaýan daşowdy we lewap sebitlerini toýlarda milli türkmen halk aýdymlaryna aýtdyrmak, dürli dawarlara diňe türkmenlere mahsus milli libaslarda gelmek tapşyrylýar. Goloýda Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçylary bu sebitde hem beýleki milletleriň wekillerine toýlarda türkmen aýdymlarynyň aýtdyrylmagynyň talap edilýändigini habar berdiler. Restoranlarda toýlar diňe türkmen aýdym saatlaryny aýtdyryp alınıp barylmaly we toý dawaralary türkmen däwine görä geçirilmeli. Täze durmuş gurýanlara bu arada olar toý etjegini hasaba alýan bölüme ýüz tutanlaryna dillen duýduryş berilýär. Diýip Türkmenmaşydaky Çeşme 31-nji ýanwarda habar berdi.